Salam eýli hormatly adamlar, garaşda baýqa bir taraf ýurdumyzda täzelikler kimi habarlar bilen täşdirýän watan habarlar gepleşigimize başlaýar.

Ýerli dälewe netijeli içeräki ödüşün şunun ýaly möhüm ugurlarynyň biri has öňe ýaly daşary şertleri döretmekden waraýar. Şeýle şertlärin kemale ýetmegi Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasyň düzgün namasyna laýyk ýörelgileri we kadalary esaslanan parasaatly, oýlanşyklýy we öňdöň görjülikli daşary syýasat ýörelgelerinin netijesini amala aşyrýar. Şol ýörizgöllerin hataryna döwletlärin birik périgi ýöwrary hormat goýmagy we deň hukuklygy esasy ornayly. uyum ökim düzgünlere dayanıp bir taraf Türkmen devleti özünün milletler belirleşigine ağda bolmagynyň 30 ýyldan gowrak döwrüniň içinde halkara gatnaşyklaryň tutuş ulgamynyň ösdürmegine, häzirki ählimümi gün tertibiniň öňünde durýan giň gerilimli meseleler boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň çözgütlerini işläp taýarlamagy we durmuşa geçirmäge uly goşant goşdy. Şeýle ugurlaryň biri energetika durnuk gollugdur we Halkary energetika xidmatdaşlygyny munun bilen baglyda kämilleşdirmegi mektaby. Şunun bilen baglyda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk masahatynyň başlygy, gahryman arkadağymyň başlanysy bilen häzirki tapgyrda halkary energetika xidmatdaşlygynyň düýpünden täze konseptiýasynyň durdulygyny aýratyn bellemek gerek. Onun düyüp maqtadı, den hukukları və mümkünçülükleri öpçün etmekten, şeyle de önürcülerin, üstasır iyivercilerin, hem de dünya bağdarlarına energiyani sarp edicilerin berkvitlerini berca etmekten var attır. Bu strategiyani durmuşa geçirip, Birleşen Milletler Gorması, on üstü bilen, baş asambleyya iki edek, 2008-nji ýylyň dekabrynda we 2013-nji ýylyň maýyna energiya ferişteleriniň ýagtywarly we durnukly üstünlik geçirmegi hemde durnukly ösüşi we halkara hyzmatdaşlygyny öpüşin etmekde oň hyzmata gynna kararnamalary bir agdan kabul edildi. Energetika ulgamyna köp taraply hyzmatdaşlygy giňeltmäge tarap ugruny ýetdigdäli dowam edib, şuýlyň sentýabr aýyna Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 72-nji sessiýasynda eýerýän, iller tutýan ýörelgelerini Öznek Türkmen durunukly we ähli taraply energiýa mobilligi we durunukly öçüsi öňe etmekdeki öň aýratyn ornuny atly Täze kararnamany gowul etmek mümkinçiligini seretmek teklip etdi. Kararnamanyň taslamasy <laughs> 2020-nji ýylda Türkmenstana durunukly energetika himmelerini ýöretmek maksady bilen halkara maslahatyny <laughs> geçirmek mümkinçiligini göz tutýar. Türkmenistanın energetika pudogına xalqara yagnymetli teklip beri. Dünya bellelisi tarapından qabul edilen çözgütlerde beyanı tapıp birnäçe iri energetika täsämmelärini iş ýerine amala aşmagyna munasib töwämine eýe bolýar. Şol täsämmelärin hataryna Türkmenistan, Hatay, Türkmenistan, İran, iri gaz geçijilerini Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçijetnini Türkmenistanan Irana hem-de Awgan tarapyna, Pakistana çykarlygy bolmak bilen yuqori voltli elektrik geçerji ulgamlaryny aýratyn gorkunmak gerek. Şeýlede beýleki taslamalaryň durmuşa geçilmegi Ewrazia iqliminiň durly sebitlerine Türkmenistanyň energetika serişdeleriniň iýerlisini diversifikasiýalaşdyrmak ýörelgesine sahatanyar. Türkmen tarapy geljegi uly täze hyzmatdaşlaryň hatarynda uzak Orta we ýakyn günde gor, gün orta we gün orta günde gor Aziýa döwletleriniň birnäçe täsirli gatnaşyklaryň ösdürilmegine garaýar. Сол devletler energetika wewaty Türkmenistanlyň netijeli gatnaşyklary uluk gatnaşma billeýärler we ýokary derejede başlangyçlardan güdrligeýärler. Şunun bilen baglylykda hormatly Prezidentimiziň täwsiýeri boýunça Türkmen ga döwlet konsernleriniň ýolbaşçylarynyň ýa-kyňda şu ýylyň 5-nji 8 2-nji oktýabry araligyna Irak Respublikasynyň paýtagty Bagdad şäherini amala aşyran gulluk iş tapanyň netijeli hyzmeti eýe bolanygyny bellimäk ýa Nevitqa pudoi, og Glaadora seriştellərinning ər tuli qorlarınana EUOlan yodan milli tissatininin isai pudodır. Vipudoi innovasjon isasat heə artlaştırmaq o eksport quatin arttırmaq oynsa, gingəimli məxsatnameları durmuşa isşlməkteə mökümm əhmet berliə, Halkary işlere başlanýanlardan gatnaşan türkmen san ägirtli güwwatyny ehli mümin we ähli wewtler üçin peýdarly nukdaýklaryp edip durmuşly maqsatlar we olary gazanmak babatda öz garaýyşlaryny beýan etdi. Hormatly Prezidentimiz görä başlykda garaşylýan bir ýetära bu ulgamda toplumyň strategiyany ýeňilde durmuşa geçiriär. Şo strategiýanyň möhüm düdüm bölekleri ekologiýa aýratyn ünsiýerliýän öňdewarjy tehnologiýalara hem de işläp taýýarlamalara esaslanan ordaş düzümleri döwre wapraşdyrmakdan, gadyp <laughs> alyş we gaýtadan işleýiş ulgamlaryň <laughs> kuwwatlyklaryny artyrmakdan, maýyan gyzyň eksporta iýermek ugrulary diversifikasiýalaşdyrmakdan ibaretdir. Türkmen Gaz Döwlet Konserwasiýasynyň ýol bu ýetapara Türkmenistanyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýolunda ýene-de bir möhüm Galpo eksport kuvvatını arttırmak şol strategiyanın mühüm uğurlarının birdir. yerdir. Dünyanın energetika devletlerinin hatarına giriyen yurdumudun bay uglavadorot feriştelerini doğru derecede ulanmak, ata vatanımadan iktisadi kuvvatını arttırmaya, merkevan halkamadan avadançlarını yok olunurmaya yardım etmeliler. Türkmenistan energiya feriştelerini ulumet şörde eksport edicilerin bir yeri bolmaklen, onları iyi vermeyi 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 Sonky yıllarda yurdumuz Sivitin esasi energetika devleti hükmünne kemali gelmeginne ul yol geçti. Bunun masal hükmünne toplumuna durmuşa geçirilen ve amala sarlayan bütün dünya ehmetli iyirme şöyle taslamaları gorkunmak olur. Şunu mulun bağlıqda bulğumda amala sarlayan iyiri maya oyun taslamaları durnuklu ötücün, ehli mumi rovaçlığın ve avadansılığın maksatlarına layik geliyen neticeli halkara kalmatlaşlığı ötürmeyi yardım ediyy.

arasılıq yıllarına Türkmen TV qadını xalqara bağdarlarına diversifikasiya yolu bilen iýerilmek boýunça äger türk işler amala aşyrly. Ýurdumyzda gämgyş energetika toplumyna bu ýyl hyzmatdaşlyk oýlanyşly işçi we maksady okuny anyp Netijede gymmatly çi mal bolan TV gady öýdara bekwetli ýetata ýerlemäň hem-de ýerdeji gadanmaň täze bazarlary peýda bolýar. Türkmenistanyň siýasaty ýurdu bilen uly baýlyg bolan uglawadara serişdelerini dünýäde paraýaçlygy berkitmäň, awadan ýaşaýyşyň we gullaby üçin bäxbidine ulanmakdyr. Öňe dogaýlan bu benet maqsatlary etmek ugruna gysga wagtyň içinde möhüm ähmiýetli tapdamalaryň bir näçe sesi durmuşa Gahraman Arkadamyň hem de Arkadaly Gahraman Serdarymyň tapşyrıklary boýunça Türkmen Gaz Döwlet Konsernynyň ýol 2023-nji ýylyň 5-nji ýekirinji oktýabr aralygynda Iraq Respublikasynyň paýtagty Bagdad şäherine amala aşyran gollyk iş taparam, hut şu Iraqın elektroenergetika министры Ziyad Ali Fadeyrin yorvaşlığı naqi vokiyle tülen geçirilen duğuşuqtu. Bu yordun elektroenergetika hem de nevit ministerliklerinin yorvaşlığının 22-23 augustunda Türkmenistan amala asıran taparının çayaklarına geçirilen gepreşiklerinin neticeleri hem de onu devam ettirmek bavata anlıp bariyan işler varadese edilli. İstaparın gün tertiyyina layaklıqda Türkmenuqa devlet kanserini bilen Irak Respublikatının elektroenergetika ministerlarının arasında qalip bu doğuna xidmatdaşlı etmək babatda üyadara düşünüşmək haqqına ehtnama qol çepmək davarat geçirli və taraflar bu resmi nama qol çektilər. Qol çepmək son duğuşuq giyinişləyini düzümdə davam دوýuşda Arak tarapi gatpolda ony xidmatdaşlara ösdürmek maksad bilen Türkmen TV-ga adaly swap usulyna Eýran İslam Respublikasyna 10 milliýet geçirip araq Respublikasyna ýyllyk taýminan 10 milliard kub metr goýy TV-ga bermek goýun tutulýar. Şol wagtda müňe TV-ga adaly swap usulyna Eýran İslam Respublikasynan 15 äkter magbawatda Eýran milli gal kompaniýasy bilen duýuş gurulýar, ýagny belli Çelede Türkmen tarapy her ýyl Aşgabatda Türkmen sanyny nebeti we gaýda atly halkara maslahatynyň geçirilýän ýerine ötüşek. Diň bu çäranyň öýdara gatnaşykly üstünlikde ähmetliligini bellediler. Şunun bilen bağlıqda Türkmen Gaa Devlet Kansiyarının yorlu başları alaq 2023. yüla Aşrabaş şeygarına geçirilecek Türkmen Saanın neviti ve Gaa'da 2023. yüla Aşrabaş şeygarına geçirilecek Türkmen Saanın nevitü ve Gaa'da 2023. Türkmen Ga Döwlet Kanseriýanyň ýaly başlanýan Respublikasyna gurluk iş tapanyň bu ýurdun premier ministri Muhammed Şiya As Sudani bilen duş geçirli. Taraplar Türkmenistan bilen Iraq Respublikasynyň arasynda gaz podagyny anyp balyan hyzmatdaşlygy aýratyn ünsiýerliýanyny bellep geçdiler. Şonun ýaly Türkmenistan Döwlet Konserwinden Irak Respublikasynyň Elektra Energetika Ministrliginiň arasynda gaz pudugyna hyzmatdaşlyk etmek babatda ýöredara düşünşme hakyny ähtnama gol çekilmeginiň taraplaryň arasynda diňe bir ýagnaş energetika pudugyna däl, eýsem beýleki puduglarda da hyzmatdaşlygyň geljekde mümkinçiliklerini uly bagdalyga berjekdigini beldirdiler. Mundan başga da duýuşda Premier Minister Iraq Respublikasynyň prezidentiniň ýakyny Türkmenistana iş tapanyň amala aşyrylacagyny aýdyp, Hormatly arka daly gahrman serdarymda hemde türkmen halkynyň milli lideri gahrman arka daýamda şunguň hormatyny we salamyny ýetirmek haýyş etdi. Duşun ahyrna taraplar Türkmenistan'ın Irak Respublikasının arasında yanlış energetika poğdağına hırmatlaşılık üstürmek boyunca anlık bariyan işlerin dovam ettirilecek denvelep, birek birek oru başlık ardu Şeýlekde gahrman arkadaşlarymyň we arkadaşlar gahrman ferdarymyň taýsyrlyklary boýunça Türkmen gaz döwlet <violin> konsernynyň ýol başlarynyň Iraq Respublikasynyň paýtagty Bagdad şäherini amala aşyran gurluk iş tapary netijeli kiyasete eýe bolup Türkmen açyk gapylar syýasaty sahasyna eýerýän milli <Rabbi> iqtisadyýetde diversifikasiýa ýol bilen ýetirmek ýörelgesini rowaşlanýan ony şol wagtda da Alparyan energetika strategiýasynyň üstünlükleri beten ýa-ni Garaşta da baqı bir tərəf Türkmenistan dövlətimizə hörmətli prezidentimiz Arqadağlı Qahraman Serdarımızın parasatlı yolaşını alıb barlayan işlər bərqərar dövlətin təzə yamının qalqınşı dövrünə münasib yürülüklər ilə üstünlüklərə başlanıya. Bu şeylədən keçdən davamına qova qalarım. Tutuş aydınlıq 2 oktabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ministr kabinetining boshlig'ining o'g'li Sina to'plimni ko'zovchiragan o'rmasari ata va Xemen viloyatining hokimlarining qatnashmasini san ulg'a markali ish maslahatini kechirdi. Uni yordamidan o'g'li xo'jalik to'plimini va viloyatlarini alib bergan ishlar barcha bilan bog'liq metalar uchun prezidentimiz hozir kuvvatda davom etgan mavsumlarning o'g'li xo'jalik ishlarining ahamiyatini o'tib chekdi. Xemen kelajak yilning hosil uchun bo'g'da yakishning bellining ýerleri ekiş geçirilen idegi ýedegi işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna yerini ýerini ýetirilmegi şeýlede pagta ýygymynyň depkuny güýçlendirmek babaty birnäçe anyk täsirler berdi. Munun başgada şu ýyla açylyp ulanmagy berilme gözüňde tutulan durly maksatly detallardaky gurulyş işleriniň ýokary hili ýerini ýetirilmegini gözegçilikde saklamak babaty anyk görkezmeler berildi. Munun başgada hormatly prezidentimiz Göwök Bagçy we beýleki azyklyk we bu hyzyklyk ekinleriniň ýetirilen hasylynyň öz wagtynda ýygnalyp alynmagyny müzekkelin hatır üçün ekşi geçerlerin yerlerde iyi değişlerinin tanınayak alınıp barılmağını öpçün etmeyi tavşardı. 4. Oktarda Turkmasa'nın prezidenti yordumadın yaralı üçlerinin belen serkarda başlay. Goşun generali Serdar Berdim Khomedov devlet hopsoluk genişinin novatdaq meclisini geçirdi. Onu haru hukuk korucu edarilin şuyunun dokuz ayına alp baran işlerinin cemlerine gararlı. Şeyle de meclisin gün tertibine garaştadı himişelik bir tarif vatarmadın hopsoluk öpçün netne munun wileg pugtulundurmun u ulung iishini kemilleştirmen meselälere girdiler Mejlis gatnaşlary gün tertibine kemetlendir weň şu habat berdiler Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow diňe goýruş hiýasatyna eýe bolan hemme mehriban toprağymyzda parahatçylygy we abadançylygy halgymyzyň awadan düzgünli durmuşynyň agtewarlyk kepili bolup duran milli hyr w doktrinada kesgitlenen wezipeläni ýerine ýetirmek wajypdygyny öňe çekdi Şunun bilen baglylykda döwlet başlygynyň ýaryglyk işlerimiziň

u olur oyuncu değişli çözüklür kabul edirli. 4-nji ýokserde hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Azerbaýjan Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenen adatynda şeru döwlet tiýerliçisi gismet gozalyp kabul etdi. Ol döwlet başdarmyz anan şahatyny goşurdy. Diplomat wagt tapyp kabul edeni üçin hoşallyk bildirip, döwlet başdarmyz prezident Ilham Aliyewiň mehirli salamyny we Azerbaýjanyň iki gonşu ýurdyň we halkyň bäkidine laýk gelýän, diýip bu döwletlere dialoga ygralydygyny täsdiqleýän sözlerini ýetirdi. ilçe portotun pedalanıp hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň gahrymany diýen belent adyny da kılmagy bilen tüýtürekden utlady we onuň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow hoşnietli sözleri üçin minnetdarlyk bildirdi. Hem hem Azerbaýjanyň dowlu ygtiýarly wekilini jogapkärli diplomatik we diýip bellenmek bilen utlap, onuň türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygyny munun welegim ösdürmäge we pultulandyrmaga gönükdirilen işini üstünlikleri arzuw etdi. Duşuň dowamyna soňky ýyllarda türkmen Azerbaycan siyasi dialogun okulny ösürliýändigi ýokary derejedäki özara saparlan edigdirle amala şerliýändigi ministrlikleň we podoklary dolanyş edaralarynyň ugry boýunça ýeňişen gatnaşyklaryň saklanylýandygy nagtaly. Şunuň bilen bagylykda biziň ýurtlarymyzda hyzmatdaşlygyň hil taýdan täze derejesine çykmak baş şertdi. we Azerbaycan köp ýyllyk dowamyny iki taraplyň görnüşde bolşy halkara we sewt guramalarynyň çäklerini de netijeli hyzmatdaşlyk edýärler. 4-nji oktýabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Azerbaycan Respublikasynyň Ykdysadyýat Ministri Mikhail Jabarow kabul etdi. Mehman mähli kabul edilenligi hem döwlet tarapy hem ykdysady hyzmatdaşlaryň möhüm meselelerini ýüzbe ýüz dowşukdy. Aralyk maslahatlaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirip, döwlet başlygymyzy Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliyewiň salamyny hem ähli türkmen halkyna parahatçylyk, bagtiýarlyk we awadançylyk barada arzuwlaryny ýetirdi. Pursotun peýdalanyp Mikhail Jabarov hormatly prezidentimi Serdar Berdim we Türkmenistanyň gahrymany diýen belent adyny da gylmagy bilen gutlady. Munyň özi ähli halk söýgüsiniň we sarpasynyň ikrar edilmegidir. Döwlet başlygymyz Azerbaýjan Respublikasynyň Ykdysadyýat ministrini mähkärli mübarekläp, himim sözleri üçin minnetdarlyk bildirip, dostlukly ýurduň ýol başlaryny iň gowy ardawlaryny beýan etdi. Netijeli ýagdaýda geçen döwüşiň başyna söhbetdeşler, deň hukuklyk, anam we özara düşüşmek esasyna dogunyň ýetilen ýokary derejesini kanagatlanma bilen bellädiler. Umumy pikirä gure bir e tarap bilen gatnaşyklary ösdürilmegi, iqtisadi hyzmatdaşlyk üçin hem hökümetara Türkmen we Azerbaýjan 5. jogserde hormatly Prezidentimiz Serdar Berdim sany ulgama qylym Ministr Kabinetimni we Taýygaýy Jetiňe çärde onuň ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň puduklaryny şu 9 aýyna alныp barylan işleriň jemleri jemlenli we şeýlede öňdütürilen wezipeler ara alyp maslahatlaşyly. Mejiteiň başlygy Gulmanowa 2023-nji ýylyň dowamynda ýurdumyzyň kanunçylygyny kemala getirmek boýunça ýerine ýetirilen işler barada maglumat berdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow ýurdumyzyň kanunçylygyny ösdürmegi we kemala getirmegi alyp ýarmanlygyny bellädi. Munun özü döwletimiziň syýasy ulgamyny kämilleşdirmekde we ykdyatymyzda munyň ýelegi puhtalandyrmakda. Nowatda ki işleri amala aşyrmagy mümkinçilik berer. Soňra gün tertibine komiteler boýunça hasabatlara uly ornu berildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda maliýe ulgamyny döwrüp aýlaşdyrmak üçin özgörtmeleri dowam etmegi wajypdygyny ýetdi. de geljek ýylyň döwlet bütçesiniň taýdanlanmasyny ýene döwrege dek seljerip bu ýurda alyp barlyan işleri çatlandyrmak zerurdyr. Şoňlaryň birlikde döwlet başlygymyz Geling agyr neten, ýöne raxata plaşlar weňçe işleri geçirmegi, yerli salgytlan, döwlet ýygnalmaga göz öňüriş etmek Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow neft hary toplamynyň madden jemlen binýadyny berkidip, öňe heder kadama tehnologiýalary ulanyp, uglevadaro sireshtalarynyň täze gurluşlaryny atdýmak wajebdigini

bilmegin şeýle de agresiýa toplumynyň kärhanalaryna dolug ýüzüne işletmek üçin öz wagtyna çäreler görmek wajypdygy nuktady. Ekologiýa taýdan arasy hili o bu hujurlyk önümlerini öndürýän döwürbap önümçülikleri döretmegi dowam etmek, maallan we goşlan başdan artyrmak, toxumçylyk işini ilmi taýdan gurmak üçin zerurly işler geçirmek möhümdir diýip döwlet başdyrmyz aýtdy we bu wagtda birnäçe anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, Senagat Pudoğunyň garamagyna kim ministrlikler we Pudoq edaralaryny maksat şartnamasyny ýerine ýetirmek üçin alyp bolan işleri ýene de berge dik sel jermeňiň zerurdygyny ötüçekdi. Şeýle de 2024-nji ýyl üçin maýa goýmak maksatnamasyny taýýarlamak Uy gödüngüne tutulan yaşay jaylarını we şäherçileri gurmak üçin taýýarlyk işlerini şaltlandyrmak tapşyrylýy. Ýurdumyzda energetika halkasynyň we Türkmenistan we Pakistan elektrik geçirji ulgamyň gurulyşyny dowam etmek möhüm wezi bilen hatarna gorkudyrly. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda durly görnüşli ýokary hilli haritlary önermek üçin alyp barýan işlere berk gözüçlük etmek zerur bolduğunu bellädi. Senagatçylar we telekatçylar birleşmesi haritlaryň eksportyny geňiltmek üçin zerur işleri geçirmeliler diýip döwlet başdyrmyzyň ýagtady. önümler ýurtlaryň eksportyny artyryp, daşa ýurt bazarlaryna boý haritleri giňden ýaýratmak üçin işleri içeňleşdirmek möhümdir diýip, hormatly prezidentimiz mädä etdi we anyk täşirikler berdi. Hormatly prezidentimi teleradio ýelimlerde tomaşaçylar gyzyklandyrýan täze programmalary hem hem gepleşikleri köprek taýýarlamagy zerurdygyny nutady. Ýurdumyzda gydawry we medeniýet merkezlerini we teatrlarda häzirki döwrüň talaplaryna gelýän eserleriň sanyny artyrmak zerurdyr diýip, döwlet başlygy mädä etdi we babawata degişli berdi. Hormatly

Änremek taýdan serläýärli ýurtmunda sport şäherlerini we halkara ýarışlary geçirmek kimem öňümizy boljak ýarışlary ýokary derejede taýýarlyk görmek möhümdir dip hormatly prezidentimiz bellidi. Hormatly prezidentimiz ýylyň ahyryna çenli geçerjek uly halkara şäherlerini resmi we döwlet saparlaryna halkara maslahatlaryna kimem garaşdy döwletimiziň beýterefflik bayramyna talaplaýyq taýýarlyk görmegi zerurdygyny tapawut anktap serklere berdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow san ulgamy ornaşdyrmak boýunça taýdan mynda durmuşy Ber köze uçlukda saklamanı zerurduğuna ünsü çekti. Yurdumuzda yol alışı ve yuk dolu arttırma koyunca zerur işleri geçirmek. Demir yolu ulgamının geçircilik uqiyyana arttırma koyunca zerur çereler görmek mühkümdür. Devlet başlarımızda yurdumuzun uluğla gizika uluğumunu dogru vaplaştırma koyunca alınıp parlayan işleri ber köze uçlukda saklamanı zerurduğunu belleyip deyişle verdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýylyň ahyryna çenli ady wagtyň galanyny bu ýyly gowy netijeler bilen üçin

ýetmezligini sergiler guramakda Türkmenistanyň ýokary derejäge ýetendigini bellädi. Duşuň dowamyna halkara sergiler biurosynyň gollaw bermegine gurulýan sergi ýarmarka işleri ulgamyny özleri hyzmatdaşlaryň geljekki ugrulary şeýle-de ulgamy öňdäwärji tejribelerini öwrenmek mümkinçilikleri bar Pikir alşyldy. 6-njy oktýabrda Hatira gününde Türkmenistanyň 1948-nji ýylyň aşgabat ýer titremesiniň pidalary şeýle ähli uruşlaryň söwüş meýdanlaryna wapa tolan gahrmanlar hasrat bilen halk hakydaty ýadygärlikler toplumyny gül goýmak hatyra çäresine hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Şol agyr ýyllardan bäri näçe wagt geçse de häzirki nesliň watanyň edermen goraguçlarynyň görkezän gahrymançylyklaryny goýan hormaty we sarpasy belendir. Çünki olar netilen ýagty eljegini hatyratyny öz janlaryny pida etdiler. Aýratyn ähmetli tenileri bilelikde bellemek de we asyrlyk jümüşini gözbaşalyýar. Munuň özü atawalarymyzdan gelýän asyrly

sözleri bilen yazıldı. Haqiqide halkın ruhu dünyasının ayrılmaz bölügüdür. Bu nesillerin arasında ara bağlanışık bolup durmuşy ayrıtin çuq manımaz mona eyeliğe geçmişe nazar aylap geljege önemli qaramağa mümkinçilik berge. Geçmiş tarihini bilen kimim hem onu hormat qoyan jemgette belent ruh belentli hukum Ul milletin watan söyjilik we dürüjlik mümkinçiliklerini birleştirmäge kim hem durmuşy geçirmäge yardım edie. 7 oktýabrda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň aratyny telefon arkaly söhbetleşdik boldy. Döwlet başlanymyz ozaly bilen hut özadyny şeýlede türkmen halkynyň milli lideri, türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň adynyň Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň doğulan güni münasibetli töýterekden gutlady. Hem berk jan saglyk, bagtyýarlyk, awadançylyk hem Russiýanyň halkynyň bäkidine ýokary döwlet wezipetini uly ýönüklere ardy etdi. Söhbet üçin dowamyny belläşi ýaly, häzirki wagtda biziň ýurtlarymyz giň ogurlary oýunçy üstünlikli hyzmatdaşlygy diýerler. Häpdeniň dowamyna köpüň wakalar, arkadaglyk ahriman ferdarmyň iň ýurt bäkwetli döwlet ähmetli işleriniň rowajlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur depkinlerde ösýänligini Hormatly Prezident medeniýet başlygynyň ýordumy medeniýet ussunaty ulgamyň işgärlerini daşary ýurtlarda geçirilýän halkara çärelere gatnaşmaklygy giň mümkinçilikler döredýär. Munuň özi medeni diplomatiýanyň dawaralan aýdyň Turkmenistan'ın televizyon radyo gepleşikleri ve kinematografiya barada da Döwlet Komitetiniň Uzxan adyna Türkmen film birleşigini wekilleti ýakynyna Özbegistan Respublikasynda bolup ýöpek ýolunyň merjeni adlan geçirilen 15-nji Daşkent halkara kino festivaliniň gatnaşdylar. Halkara kino festivaliniň ýurtlaryň 30-kündän gowra gatnaşdy. Şunda Daragat atly çeper filmi ýokury baha münasip boldy. Dörli ýurtlaryň kino studiýalarynyň ýol başlarynyň we meşhur artistleriniň gatnaşmagyna geçirilen bayraq ýetkezmesine bu film üçin Daşkent kino festivalynyň guramatçylyk töpüri Ugusxan türkmen film birleşigini halkara türk soýu guramatynyň ýürüti goýun bilen sylaglady. Şeýlede Lewa Pulaýatynyň Nazar Seýid adyna döwlet drama teatrynyň suratkeşi Dilwer Umarowa Özbegistan Respublikasynyň Arishna şäherinde geçirilen köýdägärlik synagatynyň birinji halkara forumyny ikinji bayraqly orna münasip boldy. Türkmenistan Alparsan Milli drama teatrynyň döwürjülük töpüri Gazaxstan Respublikasynyň Gürgüzünün Tıldı Qurgan şəhərində keçirilən Bikən adlı birinci xalqara teatr festivalına qatnaşdı. Dörüjlük toporun festivalı xüdürlən Maqtmul adlı saxna oyunu tomoşçuluğun qızğın sevgisinə münasib boldu. Türkmenistanın Alparslan adına drama teatrının baş yol Xan Nurdu Berdiyev ən qov saxna oyununu qoyan rejissor adlı bayrağı kimin festivalın altın medalını. Milli drama teatrının sürətkəşi Mekan Anmuradov ən qov saxna bədəyi üçün adlı bayrağı teatrın топры Бикен атлы беренже халқары театры фестивален күбөгөну дипломну шәһәрдә театрың директоры топры телди курган шәһәрен киямының хөрмәт хатына мнасиб буллы. Шул файдатымының атчылык спорт төрлеменә гыйз көмек сөемнәдә хат чабышлыкларгә течерленә, ат чабышлыклар өзени нәтиҗәле һәм кызыклылыгы белән тәфавүтләнә. Ашхаваның атчылык спорт төрлемендә бүгенге течерлен гыйз атсабышлыкларның нова тәкъриглыклы Olurda yetkincek ve ulu yaşlı çapkı varlar, öz aralarını beyazleştiler. Nova taqı tapparın beyazleştiklerinde bedi 1000, beyaz yüz, 1400, 1600, 2000 metr aralıkları yarıştılar. Nova taqı tapparın ilkinci çapsıgını, ama taqı edifin hocaluğunu deyişli olun, aqbabi qatli qarabedi u yengi olu, 500 beyaz yüz metr aralı, 31 sekundi geçti. İkinci sapsıqda sağ elli, mün hoculuğunu deyişli, doğru depelatli, doğratı, pellehana ilkinci bu bedi 500 metr aralığı 31.10 sekund vaqt sarf etdi. 3-cü sapsıqda aralıq 1000 metr boldi. Bu sapsıqda Aşgabat şehrinin Bağtiyarlığı tramının aqda sayıq ovatının Gulbahar atlı qurt melibedi uy üstünlük qazandı. Bu at bellinin aralığı 1 minut 7 sekund vaqt keçdi. Mətiyevin huzurunu deş bolun dor sekil atlı doratı 1 minut 5.10 sekund vaqt netije bilen 4-cü sapsıqın yeňjisi bolma başardı. 1400 metr aralyga gurulan 5-nji sapsyk hem gyzykly boldy. Bu sapsykda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligine degişli bolan Gulnowar atly Aqkal Meli aty 1-nji orunda boldy. Bu at bellinin aralygy 1 minut 41.12 sekund wagt sarp 6-nji sapsykda hem aralyk 1400 metr boldy. Onu edwerligi we salatanlygy bilen Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň Qoşoganyt atly Gurt aty 1 minut 44 ütün 10'nın bir sekundda pelle xana gelip 7-nji sapşykda 1600 metr aralyk boýunça çalatynlyk bilen öňdülüge eýlen Türkmenistanyň prezidentiniň agyl taqatçylyk toplumynyň tarlan atly aqkel melaty ýeňji bolma başardy. Bu atyň bellenin aralygy görkeden wagty 1 minut 54 ütün bir sekundda deň boldy. Görüşüňizde ýaly açyp Ardaly Pellaghan a barha gulyňla kelyär. Ine de Tarlaň Ardaly Pellaghanadan birinji bolup geçmekde başaryň. Käsiň us şemde altyn gulyň nefli tarlan bu günki gününiň 7-nji çapşyny ornaqty prezidentimiz toy şatlygynyme getirýär. Goňşe ýele şatlykly pursatlaryň döwrü bolsun. 2 minut 29 ütün netice bilen bellinen 2000 metr aralığı salatanlık bilen geçen Türkmen salın prezidentinin ahalta katçılık toplumuna değişsiz olan yoğuşan atlı doğratı 8-nin çapsıqda yengsini etdi. 2000 metr aralığı gorulan yağarsın 9-nin çapsıqında Ağuradvun hocaluğuna değişsiz olan devletli atlı gurt melatı birinci orna münatip bolli. Bu at pelle khanatçelini bellinen aralığı 2 minut 29 ütün 10, 10, 10 vaqt sarp etdi. Zemleji 10 sapsyk qydykly boldy. No taq tapyryň büýük sapsygyny Nurmuradyň hojalaryna degisli bolan gelsikli atly dowraty ýeňis gadanmak başardy. Bu at bellenin 2000 metr aralygy 2 minut 24 tutun 10 nik sekund wagt netije gorkady. Sapsyklarda ýeňiji bolan bedewlere ferbaýlar ýapylyp, onuň sapsyklaryna bolsa ýadygarlyk towatlar gowşurly. Gaxman arqadamızın o arqadaqlı qaxman serdarımızın tayisə tağallarlar nəticəsində 2023-cü 10-cu 12-ci oktyabrına keçiriləcək sağlam bilim və sport bərqərar dövlətin təzə yəmin qalxış dövrünə atlı xalqara sərgisinin və məlumatların çəkilərini Türkmenistan Bağtiyar sağdın və ruh ilə yaşlıq yurdu atlı şığar bilan arqada və aşqaba şəkərlərini yurdumuzun vilayətlərinə qurulun köpçülüklüyün bədən tərbiyə sport çərəsinə yuqur qalxış məqsədli ýerli. Giň gelimde ýaýwan Nurlan sport şäherlerine ýokary okuw mekdeplerini talipleri, ministrliklaryň, edara käherhanalaryň içgäleri, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri orta kimde sport mekdeplerini okuwçylara gatnaşdylar. Ýurdumyzda ýaýwan sport şäherleri sagdan durmuş ýerlerde bir bagylar, Halkyň awadançlygy, oň durmuş derejesini ýygyrdy ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan täzeden, berk bedeni, aň payhatlygyndan üçin ýaş netleki maýytdyrmak barada aýdyň alada. Türkmenstanyň döwlet syadatynyň aýratyn mekem ugryna çykarly. Hormatly prezidentimiz, arka da ähli gahryman serdaranyň ösüşleri nazarlyan özgertmeler bilen beden terbiýe hereketini hem-de ýokary netijelidir sportu ösdürmek, sagdyn durmuş ýörelgesini kemale getirmek boýunça çykyarlar. Milli taýlime urly Mälim ol şiali halkamynyň saglygy we awadançylygy barada ýa alada hemde köpçülüklerin beden terbiýa sagaldyş, sport hereketini höwüslendirmek, hormatly prezidentimiň ýerigdäli durmuşy we çyrýan döwlet fiýadatynyň iller tutulýan bir ýerde Beden terbiýa we sport bilen ýerigdäli meşgul bolmak saglygy we oňyň bilen adamda tutan ýerligi, maksady okunlygy we zähmetli ýerligi terbiýeli, döwletçilik artdyrýar. Arkada alyha gahryman ferdarmyz Sağylym durmuş ýörelgösiniň tarapdary bolmakly. Bu wagatda iňleşmelerimizde görnülüp, hemmeleri ilkinji nawatda bolsa ýaşlaryň beden terbi, hem-de sport bilen iňdigde meşgullanmagy gurulýarlar. Nägtalçy Ali Sport ähli umumy parahatçylygy, döwletleriň hem-de halkanyň arasynda ýa-da dostluk gatnaşyklaryna we netijeni himmatdaşlyk ýötnen bermegi möhüm şert hödürleýär. Saglyk we sport bir bitew düşünjelerdir. Ahrman akadamdan al belli ali. Sport bu güç kuvvatın, gödürlüğün, sağlaşın hemde de tere belentliklere taraf ımtılmağın aydın bir yanlar. Sportun adamın durmuşunna mühküm orna iyili yani gürrünsüzdür. Sport yaşayış, durmuşun kiyilini hasta kovulundurmağa, adamın ardı ularının hasıl hemde hem de on sayla olan hünarini, ulusunlükleri kazanmağına yardım etmeyi kuyup Ädekwata yurduma da sport <laughs> bilen meşgullanmak bu awrayy eýe bolýar. Türkmen sahana beden terbiýany we sporty ösdürmek ýokary hünärli turgunlary hemde täzimçileri taýarlamak boýunça döwlet maktabnamalarynyň kabul edilmegi, ulgamda toplumyň özgertmeleriň amala aşmagy aýdyň netijeleri berýär. <laughs> sport dostum, hoşgörüli hatnaşyklaryň esasy gurar bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasyny sport beýleşikleriniň mysalyndan görmek bolýar. sportun sağdın cemiyeti kebal etirmekte, yukor neticeleri kazanmakta, ehtimetli orna iyiliyenini durmuş aydın orka diye. Hormatu prezidentimiz, arkada ale gaxman serda bilen, sportun köpçülüklen beden terbiyanın ıstırmagi, dövle siyazatına iller tutuluyan uğurlarun bir yerine Dünya derecesine yaki yaşlarların Turkmenistan'a geçirmagi, yurdumunun ısın sport merkadini uğurlu yana uğurlu yana uğurlu dünya meçhurna ki itteni halkary yarışlaryň geçirmegi oň ýokary derejesiniň üçin edilşi bilen bir balans gallar. Şu ýöne nokta ýadardan Türkmenistanyň baý tejribe toplanany sportyň halkary guramalary dol ukrary diýerler. Bu ýagdaý ýurdumyň sport älemindäki awrynyň ýokardygyny gorkadyar. Munyň öňünde arkada alyk gahrman ferdarymyň sport ulgamyna alparyan fiýalatynyň üstünlikli düňe şaýatlygy diýer. iýeri <yaric> halkara ýarışlaryny biziň ýurdumyzda geçirmegi aýratyn rahmetliler. Munyň öňünde Türkmen döwletine goýulýan bilim tapanyň hormat prezidenti bilen durmuşa geçirýän halkara hyzmatdaşlygyna gönüktürlen. Aşyk gapylar tiýatrynyň giňden edil akrar edilýänini aýdym futbolda. Sport we güýç gaýratyň gözelligini, sadanyň we täze belentlikleri tarap okunlyň beýanydyr. Hut şonuň üçin häzir türkmen sport jemeti möhüm ähmiýete ýa bolup, köp sana tarapdarlaryň tapýar. Gingenda yaygan anlyan sport beýseş gary jemetmeden sagdan medenle sagdan ruh diýen ýörelge ygrarly dogany ýene de öle tatyklap türkmen sanlaryň hormaty prezidenti bilen döredijlikli ýörelgelerini hemde asly başlangyçlaryny töwereginde belki jewisleşen ýönüň aýdyň sultnamasyna urly şol başlangyçlaryň esasy maksady bolsa watan maýmyny meýlekde gullady we sürmekden halkymyň bagtyar we awadan durmuşyny üpşetmekden waratdyr Nälim o şeýle bilen maksatlaryň öňde goýulmagy sport ulgamy Türkmenistanyň okuny ösüşe eýe boldy. Munyň özi saglyk döwlet maksatnamasyna hem de beýleki kabul edilen milli maksatnamalarda öz aýdyň beýany tapdy. Sport ähli umumy parahatçylygy döwletleriň hem de halklaryň arasynaky dostluk gatnaşyklaryna we netijeli hyzmatdaşlygy pogtulandyrmagy möhüm şert bolup durýar. Beýtara Türkmenistan Olimpiýa hereketiniň iň belent insan pergörlük ýörelgelerine berk agraly bolmak bilen sport ulgamyna sevit halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek ugruna çykýar diýär. Hemde bu ugrudy anyk ýadyn bilen ýadyar. Türkmenistan ulgamda durmuşa geçirýän öňden gorjulykly syýasaty anyk netijelerini berýär. Sportun durlu gönüşlar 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 Günki sazda, dünüm şeýleler bilen dowralaryň <laughs> uly başly jemlemesine urly. Saada nagä, baagtia alga we ruhuň untulgy öwrünje jemleýän bayramçylyk dowralatyna yurdumyza adam haqty edilýän ýerginç aladanyň, adam saglygy barada anyp balyan işleriň sakatyna durup, gahryman arkadağymyzy yurdumyza sagyny durmuş ýolguňda ýa-da başlanışlaryna münasip dowam edýän hormatly Prezidentimiz arkadağy gahryman ferdarymda alçak töňler <laughs> Hormatly ýeňişler, häzir bolsa gepleşigimizi hepden dowamyna garaşlyan howa barada, ýurdumyzyň gidrometrologiýa barada gaýrylyk tarapynyň taýýarlanýan maglumaty sizden diqqatyňyzy ýetiriýäs. Salam alek edidelerler, hormatly ýeňişler, bilşigiňizi hala türkmenleriň milli ýaly sena namasynyň meýdan dogry dowam edýär. adamlar, gelingini bolsa oktabr aýynyň 9-undan aýynyň 10-maşyna çenli, hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýetlerinde hem paýtagtymyzda xova maqlumata velen tan sholali. Yani, gelja kaptanin duamini, yurdumzin chani gulmatar hova chiili xova aqnin aarlaşman netijatini, diyarimizin ahli wilayitlarini yaxshin yamani, shelada xovanın ijaunki temperaturalarin kaptanin bashinini aad kam yaqkorlanib, kaptanin kinci yariminini petelmayna agarashilya. Haz taqigi. Yurdumzin

6-10 merden 12-17 metre etniyan şi mağla oks mağla hem de 7-10 grad olsun, 18 grad seçeni mayıl, 18-20 grad olsun, 34 grad seçeni mayıl olman ağıraşılıya. Diyarımdın leva polaytını üyt galp duran bulutlu hova ol, hep tani kinci yarımını atkem yağışı yağır, gün ortağını hordun debarat gün ahtarı uğrunit gudiyan 7 12 12-17 metre etiyan şi malum usma ili hem de huan 6-11 gradusun 19 gradusun çeyni mayil gülizarını 18 20°c 30°C 30 gradusun çeyni mayil olmağına araşilya. Diyarımızın daşoğda olayitini ütkalt duruyan bulutlu huvavun yağış yağır gülnogordun demiraz kumatara uğrnit gudiyan tiyyla 7-12-den 12-17 metre etniyan şey mahal olsun böyle. Hem de hovanın temperaturasının geceler 4-9 rad 16 rad seçeni mayıl, 13-18 rad olsun, 20 rad seçeni mayıl olmanı Paýtagtym Aşgabatda ýetgäp durýan burutly howa bol. Atka meňe şäher Demirat kommunatorynyň gönörtä gönörä ornet gelýän tele skontda 7-onyň 14-16 metr ýetýän şemaglyň ýokmagyny hem-de howa temperaturasynyň gejelerini 9-10 mer gradusy, 17 gradusy çen maýyl, günüzlerini 20-20 gradusy, 30 gradusy çen maýyl bolmagyna garaşylýa. Hormatly ýaşlar, ýurdumyň başy oktýabr aýynyň 9-nda magnet radiosasynyň goşşa gaýda saklanmagyna garaşylýar.

berjaýatmagy da mağa tagt berýäň. Mehrwan ýeläkler, bulara berjaýa sen ýylyňyň synyk basyny ös <muchos> salmagy gorap adamlar sungaň Watan habarlar gipleşigimiz jemligesi, berqarar döwletüň täze ýaňyň halkyny döwrünü, ata Watanymyz Türkmenistan eklebabaatlarda öçüşleri bilen ýe, ekle öçüşlug özünine bolsa halkyň bekwidar çülkü biziň yurdumyzy döwlet adam üçündir. Хорошо, claro а